giýreňizde uza gözüňizde näme ana ertekdäk ýaly duýýaňyz özüňizi iňseredin ýa lessady on ikinji etagy sökman görkezden birinji otur patalogyny seredin bolmuşyň. Patalogy primärna 10 metr ýalyk badyr. Bäler kafil bolup gidýär italianski kafilň bir pollar çöpli pol gel birinji otur kuchňa görkezden kuchňa gaty giň bolupdyr. Gapylary zalatisty MDF hemmesi gel bismillah seredin bä kuchňa giň okula 30 kvadrat bolupdyr. Kuchnyň garnitury pol buýly mramor bolýar. Hiç mesele ýok. Napor bärde söz ýok. Dünýä için görkezden naporny söz ýok. Bärde 6 adamlyk stol goýulan telewizionamdan taýyn Wi-Fi hemme ýerlerde çekilendir dogondur. Hemme ýerde çekilen interneti için mesele ýok. Bärde paket bärde peçkamyz, mikronovkamyz Hitachi haladyýymyz bizi garşalýar. Ana näme dogondur? Gaty ütküçük çaýlaryň bir bärde atapleniýa zatda goýulan dapalyň içini çöpli pol telewizionyň aşagyny sertsen näme boldy? Gaty ütküçük. Ýör seredin sen bu zala seredin de näme gaty oduň zalyň biri giň. Birinji oşur adam üçin näme gerek? Giňlik gerek. Sebäbi maşgalary tugulem 2-3 5 maşgalada ýaşadyň etse arkaýyn ýaşap bolýar. Seredin bäri zal, bärde troýka, bärde de bar. Bärke çäňe bärde de bar. Bärde de troýka da, çtörka da bar. Seredin geçdiňiz, hylaçan şeýdi barsan. Şeýdi geçdiňiz, oturduňyz, bäri telewizionyny kamyny biljeňämiz, hemme zatlaryň üçin edilen, hemme gipsi işler doganda, gaty gipsi işler polny seredin ýa-ni odun ruşnaya работа, telewizionyny taýynjak, näme, maşgala üýüşüp 4-5 maşgala üýüşüp arkaýyn oturup bermeli. Mesele ýok. Aşagda adaşmasam bolýar. Gel birinji spanyň köý, domofony özüň açjaňyz, özüň ýapjaňyz, birinji etajda we ikinji etajda bar. Seredin doganda. Bärke çäň bär deski. Deski gyýjak üçin edip tur tugulemy 2 sanjak spanyň garnitur gyýjak üçin şkap çagaş. Öýüş edilýän ýerde seredin. 2 sanjak gyýjak üçin bärde stronçka saçlaryň zarylýan ýere tur plusum tualet bany seredin giň. Giň näme hylat? Giň, gaty giň tugulemy kvadraty dogondur. Paşty 800 kvadrat bolup gidýär. 800 kvadrat. Adaşjan, adaşjan, ýol targy berýär. Seredin, bärkeçjäň, birinji spanny. Spanna seredin, hemme atlarym paket işletmek gerek. Bärde biziň genneje ýerimiz bolýar. Saçlyň darazy, işe gidibermeli. Ya toýu. Telewizionyny paket durandy, bärde stroň şkafymyz. Mistisini akuratynca işletmek gerek. Ütküçük pollar lamina plusum çöpli pol diýär. Bäriň patalogy okula 5 metr. Seredin näme? Gatul. Söz ýok, hemme dizaynlara tugulem, ustalamyza elleňe saglyk dogondur. Malatsy tugulem, gatowdun jaýla gurýar. Bär lessesi iki taraplaýyn bolýar. Seredin. Hylaçan. İki taraply näki seredin. Gaty ütköşük. Arkaýyn illustrator sen hylaçan. Illustrator. Sebäme kaflyjy datlyjy. Odun, gaty odun, aşağı seredin ýa-ni fasad çaýy. Odun niňe hedip bertikleri däkeli ýaşa bermeli. Mesele ýok, bärde hemme zatlar edilen bolýar. Дополнительный подсветкалар zatlar. Ýokarda opşy 4 spanny bar, ada onu görkezler. Birinji oçy zal görkezeýin. Bäri zalda onlar. Bäri zalyň özü okul 50 kvadrat ýa 60 kvadrat bolup gidýär. Bäri trokajymyz goýduňyz, bärige 100lik telewizor goýup bermeli. 100lik 200lik tapagy ýok, arkaýyn goýup bermeli. Bäriň el işlerine teretsene. Odun diňe glaza radoýtdy. Bärde italianski olatlarymyz bolýar, zanaveskalymyz bolýar. Aýnalymyz hemmesi vitrajny aýna bolýar. Odun gaty appak gaty odun jetdir hemme zatlarym nolun edilen dogonlar guruluşy bişen kerpiç. Gel spanyň orkadyň. Ikinji spanny isteseňiz oglunjy üçin deske seňle bolýar. Bärde hemme zatlar paket. Bärde stronçka tipden hemme deftatlar, pastavkalarymyz, zatlarymyz, telewizionyny. Bärde bir knişkaçyk goýan ýa özüň üçin bar näme odun üçin dat goýan mesele ýok. Hemme zatlar üçin edilen
Bärde eşiklemiz üçin owadan stroň şkafymyz paket dowundur. Hiç sätmek gerek. Bir atapleýende bar, plusam çöpli pol, bärde tualet banýamyz, ere duşawaý imlatlar bar. Igel, ýene spalnymda tanşaýyn. Spalning dowunlar, spalning köpelady kvadraturasy okolo 40 kvadrat, 40 kvadrat bolup gidýär. Uly, giň edip edilen tuwlemy, bärde telewizionamyz bar. Spalning garniturumyzdan paket. Awa. Genneje ýer bolýar. Ya özüm üçin ýerde aşolsa taşsasyň darasyň iyi tamandy işe gidibermeli. Bärde de aýadymdan aknomyzdan tuwlemy hem ýola bakýa, edil ýoluň gyrajagy yerleşýän ýer gowdur sentr rayon. Awa. Единственный diýerler diýsem bolýar da onnoş. Ýerine ikinji spany, üçüncü spany, dördüncü da şey diýär, dördüncü. Men ana şeň seredim. Girdiňiz ok tuvalet banýamyz, giň meselesini klasy. Birinji olsa giň meselesini de onu gaty giň hem zatlarym öz üçin adamyň olar üçin edilen, udopsy üçin bärde dördüncü spanymiz, bärde hem zatlarym edilen 4-5 maşgyl arkaýynam ýaşaýly meseleden. Ullukan maşgylar üçin nesip edenen iň owadan jaýlan biri. Indi näme? Ýör, başlaýan bolýar. Bär geçýän, bär arka tarap bolýar, arka tarabym giň we bir piki zonamyz. Aşarman saçsyjak daça edetiňe maşgylar jyňyň arkaýyn edibermeli. Bäri baý bakçamyz ýerje şolya bär palmajyk diýdi, erijik, almajyk hemme eki bermeli. Bärde mesele iki tarapdan bar. Akşamlaryny dogandyr. Akşamlaryny şutaý gatowdan bolýandyr. Gatowdan bolýandyr. Akşamlaryny gelsen hasam ütgüşük, gat ütgüşük. Gel. Berdin. Bär keçýäňiz bär basseýn maşgalaňyz üçin özüň üçin tapaýar. Bär jakuzamyz bolýar. Okolo 10 metr aşağım primärne 3 metr ýalyk çuňlugy bolýar. Bäriniň patology da onlar. Primärne 50 metr. Hemme adatlar, wiçka adatlar, hemme adatlar oňorlan. Bärde istetleňiz. Näme algajak diýsen alga bermeli, tırnazor etdiňiz, iyi taýmanjy bassekada bökdiňiz. Bärde bir oturlaýan yer jasym bolýar. Telewizionamy taýyn hemme adatlar Android kamerany bilejeýine bärde de bar, aňyrda da bar. İyi sauna gorkudy. Sauna gorkudyklarçan hemme atlarym bä türeski bany diýler muňa. Awa. Owadan jaýlaň bir, ütgüşük jaýlaň bir, niýe 5-nji jaýlaň bir bolýar. Bakaýagdy dowunjuklam, bakaýagdy hökmen kommentarymda aýdyp geçer. Uza kalamasan aşağıda nomuny goýan arkaň hawla süreýän hemme musulman da onda şunlar owadan jaýlar almak nesip etsin. Sag bolun.